Salamat Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 12-nji maýyna sanyna Türkmenistan Täjikistany dokma fabrigini gurmagy teklip etdi. Türkmenistan Owganstana 125 tonna insanperwer kömegini berdi. Türkiýe wizalary, talip wizasy üçin zerur resminamalaryň sany we. Elon Musk Twitter'da täze ýollaşy belli diýýär habarlar ýetirýär. Mehriban müştaqlary, gelinginde bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistan Täjikistany dokma fabrigini gurmagy teklip etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň Täjikistana amalaşyryň 2 günlük döwlet sapary tamamlandy. Ikinji günüň maksatnamasyna laýyklykda döwlet başdatanymyz günüň birinji ýarymyna Täjikistan Respublikasynyň premier ministri Kokyr Rasulzada bilen doşdy. Şeýle-de Täjik lideri Türkmen kerdeşini özüniň şäher etegindäki Warzop jilwesine ýerleşýän Takop kabulhanasyna mihman aldy. Bu barada Türkmenistan gazeti habar berdi. Dostlukly ýurdun premier ministri bilen geçirilen gepleşikleriň dowamyna doşan we doşuşynyň jemlerine ýokary baha berilip, iki taraplaryň hyzmatdaşynyň esasy urlary boýunça pikir alşyldy. Hormatly prezidentimiz Täjikistanyň biziň ýurdumyzyň möhüm iqtisady hyzmatdaşlarynyň biri hasaplanýanyny aýdyp, Türkmen-Täjik gepleşikleri boýunça kesýetlen anyk uğurlary önse çekdi. Bu ýerde gurrun hususan ulugly önümçilik korporasiýasy sowda gatnaşyklaryny ösdürmek, owu hojalyk hemde agrarsenaga toplumny özara hereketler işçileşdirmek barada barýar. Doşukda hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň we Täjikistanyň üstünden geçip, merkezi hemde Günorta Aziýanyň ýakyn we orta günnägörüň giň sebitlerini baglanşdyrýan täze üstaşyr ulug geçelgelerini döretmegiň maksady laýyk boljakdygyny belläp, Täjikistan, Özbegistan, Türkmenistan, Iran, Türkiýe ulug uruny kemale getirmek mümkinçiliklerini seretmegi teklip etdi. Şunda iki ýurdun arasynda göni üstaşyr howa gatnawlaryny dikeltmek meselesiniň möhümdigini öz çekildi. Gepleşikleriň başyny dokma senagat hem iler tutulýan uglaryň hataryna görkezilip, Türkmenistanyň Täjikistanyň çägine türkmen kompaniýalarynyň gatnaşmagynda dokma fabrigini döretmek boýunça ilkinji synak taslamasyny durmuşa geçirmek mümkinçiligini öwrenmäge taýýardygy beýan edildi. Şeýle-de özara sowda gatnaşyklaryny ösdürmek maksady bilen iwerilýän we getirilýän harytlaryň sanyny giňeltmek, eksport-import amallarynyň möçberini artdyrmagyň zerurdygy aýraty nykdaly. Türkmenistan Owganstana 125 tonna insanperwer kömegini berdi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň kararyna laýyklykda agramy 125 tonna barabar bolan derman serişdeleri we lukmançylyk enjamlary, azyk we dokma önümleri ýüklenen insanperwer kerweni 2023-nji ýylyň 11-nji maýyna Türkmenistanyň Owganstana urady. Türkmenistan prezidentiniň karary bilen insanperwerlik çäreleriniň bir bölegi hökümne Türkmenistanyň Saglyk goraýşy we derman senagat ministrliginiň Lukman işgärleriniň bir topary 2016-njy ýylda Hirat vilayatynyň Turgundy owasyna Türkmenistan tarapyndan gurulan çağa dogurlayan öýüne lukmançylyk maslahat beriş kömegini amala aşyrmak üçin şu ýylyň 15-nji maýyna insanperwer kömek hökümine gider. Türkmen halkynyň gadymdan gelýän insanperwerlik diýip desulary we ýörelgelerini esaslanýan bu giňişleýin insanperwerlik çäresi Türkmen döwletiniň Owganstana köp ýyllaryň dowamyna gollaw bermek boýunça alyp barýan işleriniň dowamy bolmak bilen Türkmen we Owgan halklarynyň arasynda diýip bolan dostluk, doganlyk we hoşniýetlik goňşulyk gatnaşyklaryny ösdürmäge hyzmat edýär. Türkiýe wizalary, talip wizasy üçin zerur resminamalaryň sany we Türkmenistanyň raýatlary Türkiýe'ye gitmek islese, viza talap edilýändigini hasap alyp, viza üçin gerekli resminamalaryň sanyny ýene-de okuyjylarymyzyň dikkatyna ýetirýäris. GTV şirketiniň web saýtyndaky maglumatlary hasap alyp, size bir neçe viza görnüşlerinden iň möhüm bolup durýan talip wizasy üçin gerekli maglumatlary ýetirýäris. Indiki habarlarymyzda bolsa, sowda wizasy, saglyk wizasy, maşgala beleleşik wizasy, medeni seminar sport wizasy we beýleki wizalar boýunça gerekli maglumatlar aýratyn habar görnüşini ýetireris. Zerur bolan resminamalaryň sany we Türkiýe giren gününden başlap azyndan 6 aý möhlet bolan daşar ýurt pasporty we nusgasy. Pasport nusgalary, içerki pasportyň 1-nji, 3-nji, 5-nji, 9-njy we 32-nji sahypalary. 2 sany biometrik surat, 5-6, arkasy ak fon, azyndan soňky 6 aýyň içinde düşülen bolmaly. Türkiýe üçin syýahat we saglyk ähtiýaçlanýary, COVID-19 kepilnamasy. Bu biziň ofisimizde edilýär. Daşarda edilen ähtiýaçlanýarlar kabul edilmeýär. Okuwa değişli resminamalary. Türkiýedäki ýokary okuw jaýyndan alynan kabul ediş haty. Okuw programmasynyň maglumatlary we möhleti kabul ediş hatyny görkezilmelidir. Kabul ediş haty täze bolmaly, hasaba senesi geçmelidir.
Taliba öz yurdunda berilen diplomy ýa-da orta mektep attestady we nusgasy. Öň talip bolan bolsa, wekenis hem talip bolsa talip şahadatnamasy, öwrenji belgesi we talip kimlik kartoçkasy. Resmi namlar tawşyrýan kişi işlemeýän ýagdaýyna himayatkäriniň girdejisini görkezýän resmi nama, himayatkäriniň mali ýagdaýy ýeterli däl bolsa, banka hasabaty, ýaşaýyş jaý kepilnamasy we şoňa meňzeş gollaýan resmi nama. Resmi namlar tawşyrýan kişi 18 ýaşdan kiçi bolsa, ejesinden hem-de qaqasynyň notarius tarapyndan tasdiklanan razylyk haty. Aýrylyşylan ýagdaýyna da eje qaqanyň ikisinden hem notarius tarapyndan tasdiklanan razylyk haty alınmaly. Dogluş hakkyndaky şahadatnamasy, öýlenen, durmuşa çykan bolsa nikah şahadatnamasy, razylyk haty, bellik, viza Türkiýeden arzaňyz tasdiklanandan soň berilip bilinär. Seljerme wagtynyň takminan 1 aý alýanlygyny ýadyňyzdan çykarmaň. Berilen resmi namlar täze möhletli we hemmesi dolu bolmaly. Türk vizasy üçin ýurt tutunyňyzda tawşyrylan resmi nama ýetmezligi viza prosedurasynyň ret edilmegine sebäp bolup biler. Türkiýanyň elçihanasy, konsullugy zerur bolsa arza berjiden goşmaça resmi namalar talap eder. Ýokardaky resmi namalaryň tawşyrylmagy viza çykjagyny kepillendirmeýär. Tölegüň ýyzyna gaýtarylmagy hiç hili ýagdaýda mümkin däl. Ähli blankalar we resmi namalar her bir adam üçin aýratyn taýýarlanmaly we tawşyrylmaly. Mahawat Türkiýe viza üçin resmi namalaryň terjimesini Maqul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Telefon belgileri 993 63 78 96 73 993 12 96 48 55. Elektron poçta salgasy maqulhyzmat@gmail.com. Web sahypasy maqulhyzmat.com. Salgasy Aşgabat şäheri, Ankara köçesi, Aytakow ýubileyini, A-blok, Maqul hyzmat ofis 401. Elon Musk Twitter'a täze ýolaşy beledi. Dünýäniň iň baý adamlarynyň biri bolan Elon Musk satyn alan Twitter jemgyýetçiliklerini täze ýolaşy beledi. Onuň täze baş direktory wezipesine zenan maşgala bellendi. Geçen ýyl 44 milliard dollary Twitter jemgyýetçiliklerini satyn alan Musk täze ýolaşynyň ýene-de 6 hepdeden wezipesine girişekdigini belledi. Täze belenen ýolaşynyň adyny ma'lum etmedik Musk, onuň ýerine ýetirji we baş tehnika direktor boljakdygyny aýtdy. Elon Musk özünün beýleki işlerine has köp üns bermek maksady bilen Twitter jemgyýetçiliklerini başga ýolaşy bellemek kararyna geldi. Elon Musk Tesla elektrikli ulaglar öňürýän kompaniýanyň hem-de SpaceX kompaniýasynyň esaslandyrjysydyr. Ine mehriban müştaklar Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna ýetirmek isleýän habarlarymyz şoldan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz şeýlekem. Türkmenistana Senagat taýdan ähmiýetli gaz akmalyny Ermenistanyň ýükleri Türkmenistanyň usulen daşalary Usaid wekiliýetiniň Türkmenistana sapary Maymyn mama keseli üçin adatdan daşar ýagdaý ýatyrly ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişlerini gapylarsyňyz. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoşda bolun.